Gepleyer adatly radiosi. Eýinize saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2022-nji ýylyň 28-nji maýy, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jym programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşun Anna Gurban alyp barýar. Gepleyer adatly radiosi. Hormatly dinleýijiler, bu hepde adatlyň web saýtyna iň köp okulan habarlaryň we iň köp dinlenen gepleşikleriň başyny adatlyň habaryndan soň Türkmenbaş şäheriniň Köpürli hastahanasyna barlygy geçirildi. Hastahananyň baş lukmany saklanyny diýilen atlan çap edilen habar we gepleşik çekýär. Türkmenistan aviakompaniýasy halkara uçur gatnawlaryny dikeldip başlaýar. Türkmenistanyň mekde uçurumlarynyň ýygyderli azalmagy demografik krizisten habar berýär. Yerli sewda resmisi barlykçylar barlanmasa korrupsiýa zynjyry dowam eder. PYGG gödökçülügi güýçlendirýär diýen atlan çap edilen habarlarymyz hem iň köp okulan habarlaryň bäşligine girdi. Aşgabatda öýüne Wi-Fi çekdirenler pes tizlikden şikayet edýär. Türkmen Telekom çäri hödürlemeýär. Daha şoğuzdaky täze hastahanalaryň açylyş dowrasyna prezidentiň gatnaşmagyna garaşylýar. Güýçli şemal marly daýkanlaryň umytlaryny ýele sogurt diýen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň köp dinlenenleriň bäşligine girdi. Bu hepde türkmen görnüşleri 21-nji hepde atly foto sergimiz köp görülipdir. Hormatly dinleýijiler, adatlyň web saýtyna girip çap edilen habarlar bilen baglykda özüňizde bar bolan pikirleri, maglumatlary paýlaşmaňyzy haýyş edýäris. Türkmenistanda internet böwüdini iPhone 3 ulgamy bilen böwüsüň. Adat habar email welisi derweze.net adresine mail uratsaňyz iPhone 3 ulgamynyň indirme faýly mailiňize geler. Onu akıllı telefonuňyza ýüklenigizden soňra petiklenen Sultanda Adatlyk radiosynyň web saýtyna bökdüňsiz we hupsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Egerde iPhone 3 bada wat interneti birikmese, tilsimi öçürmän biraz wagt garaşmaňyzy maslahat berýäris. iPhone 3'ün indirme faýlyny almak üçin Adat habar email belgisi derweze.net adresine itilendik mazmunly mail uguradyň. Gepleyer adatly radiosi. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyň gizlin saklanylýan ila sany baradaky maglumat bilen dowam etdirýär. Synçylaryň hasaplamalarına görä Türkmenistan sewitde ila sanynyň ýagdaýy, keselçilik, çagy we ula adamlaryň ölüm derejesi, migrasiýa meseleleri boýunça iň çylşyrymly ýurtlaryň biri bolmagyna galýar. Temany kardeşim Merdan Sarif dowam etdirýär. Egerde bu maglumat dinläp, özüňizde bar bolan maglumatlary paýlaşsaňyz, pikirleriňizi aýtsaňyz, sizden hoşal bolardyk. Türkmenistanyň umumy bilim berýän orta mekdeplerinden soňky 10 ýyl çemeti wagtyň dowamında uçurum bolan ýaşlaryň sanynyň ýygyderli azalmagy, azatlyň çeşmeleriniň ýurdun demografik krizisiň bosagysynda durandygy baradaky maglumatlaryna güwä geçýäne meňzeýär. Türkmenistanyň kronik nesiri 2009-njy ýyldan bäri uçurum bolan ýaşlaryň sany baradaky resmi maglumatlary toplap, soňky 12 ýylda mektebe tamamlanan ýaşlaryň sanynyň 30% azalandygyna üns çekdi. Maglumata görä 2009-njy ýylda 115.000 uçurum hasaby alynan bolsa, 2021-nji ýylda ýurdun 1875 umumy bilim berýän orta mektebini 82.000 ýaş tamamlapdyr. Iki döwrüň arasyndaky tapawut 33.000 adama deň. Bu sanlar azatlyň ygtybarly çeşmeleriniň soňky 10 ýyldan gowrak wagtyň dowamında 1,8 million töweregi Türkmenistanyň ýurtdan göçüp gidendigi, şeýle-de ýurdun häzirki ilatynyň 2,7-2,8 million töwereklerinde de baradaky maglumatlaryny söklelendirýäne meňzeýär. 2007-nji ýyldan bäri ilatynyň sany barada resmi maglumatlary çap etmeýän Türkmenistanyň hökümeti azatlykda çykan bu maglumatlara reaksiýa bildirmedi. Türkmenistany ýakyndan idarlayan bilermenler uçurumlaryň sanynyň ýygyderli kemelmegini tutuş ýurdun ilatynyň azalmagy bilen düşündirilmelidigini aýdarlar. Merkezi Aýza boýunça ekspert Bruce Panier Türkmenistanyň öz çağında ýokdugyny aýdan koronawirusyň hem köp adamyň ölmegine sebäp bolandygyny,
Emma rahatlaryň aglabatynyň ýurtdaky diktatorlyk rejimi we gün saýyn yaramazlaşýan ykdysady krizis sebäpli watanyny terk etmäge mezur bolýandygyny belledi. So the simplest explanation for the Mektep uçurumlarynyň 12 ýylyň dowamyna 30% azalmagynyň ýönekeje sebäbi bu ýurtda has adamyň galmagy bilen baglanşyklydyr. Turkmenistan right now. Diýip Panyer 26-njy maýda azatlyga gurrun berdi. Seýlede bu sanlaryň ýurduň %100 bolup duran demografik krizisinden habar berýändigini belledi. Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurtlara gitmeginiň esasy sebäpleriniň arasynda synçylar ýylatyň maddi ýagdaýynyň gitdigiçe agyrlaşýandygyny belleýärler. Agyr işsizligiň arasynda ýurtda ministrlikler, döwlet edaralary ýapylýar, iş orunlary azaldylýar, hususy biznes üçin mümkinçilikler çäklendirilýär. Munyň bilen bir wagtda da häkimetler ýylaty güdükçiligini güýçlendirip, raýatlaryň ýurdun daşyna çykmagynyň öňünde päsgelçilikleri döredýärler. Sol sanda pandemiýa sebäpli çäklendirilen halkary uçur gatnawlarynyň aglabatyny ýola goýmaýarlar. Durly çeşmelere görä Sowet Soýuzynyň dargamygyndan ozal Türkmen Sowet Sosialistik Respublikasynyň ýylaty 3,7 milyon adamdy. Ondan soňky ýyllarda garaşy Türkmenistanyň Döwlet Statistika we Maglumat Milli Institutunyň sanlaryna görä 1995-nji ýylda ýylat sany 4,5 milyon, 2000-nji ýylda 5,37 milyon, 2002-nji ýylda 5,79 milyon bolupdyr. 2006-njy ýylyň mart aýynda Döwlet Statistika Edarasy ýylatyň 6,79 milyona ýetendigini öňe süripdi. Bellemeli ýeri, bilermenler we halkary gurulmalary Türkmen hökümetiniň hüdürleýän käbir statistika maglumatlarynyň tahkikligyny soraga alýarlar. Türkmenistanda 2012-nji ýylda geçirilen ýylat ýazywynyň netijeleri sebäbi düşündirilmezden hiç haçan köpçülige äskär edilmedi. Şu ýylyň 17-27-nji dekabr aralygynda Türkmenistanda ýylatyň we ýaşaýyş saý gorunyň ustan tutma ýazywyny geçirmek planlaşdyrylýar. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini Türkmenistanyny prezidentiň gollamagyna gurulýan we halk içinde häzirki agyr ykdysady kynçylyklar wagtynda o diýen zerur hasaplanylmaýan desgalar baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Habarlardan ma'lum bolýaly prezident Serdar Berdimuhammedow maýyň başyny Sewit ýol başçylary bilen geçiren iş maslahatyna täze mescitleriň gurulmagy baradaky teklipler tasdiklady. Döwlet eýçiligindäki türkmen mediasynyň maglumatyna görä, bu teklipler yerli ýaşaýjylaryň isleglerini esaslanyp edildi. Hasanyň Sewit ýol başçylarynyň sözlerine görä, Hazar şäherini, Änew şäherini, Uruhwelend etrawyny, döwletli etrawyny we Şatlyk şäherini ýanyndaky sadaka jaýlary bilen bilelikde täze mescitleri gurmak meýilleşdirilýär. Habarda guruljak mescitleriň mümkin bolan bahalary, maliýeleşdirmek meselesi barada hiç zat aýdylmaýar. Maglumat üçin aýdylsa 2009-2020-nji ýyllarda Mary, Daşoğul, Lewap we Balkan sewitlerini, şeýle-de Aşgabatyň Parahat etrawyna täze gurulan mescitler açyldy. Bundan başga Türkmenistan Demirgalyk Owganystanyna hem täze mescit gurup bu ýurdun halkyna ynsanperwerlik kömegini berdi. Tadakanyň tasdiklamagyna görä, mescitler yerli ýaşaýjylaryň islegleri esasynda gurular. Emma ahal sewitini Akan atly ata bagyşlanan monumentin gurulmagyny yerli ýaşaýjylaryň haýyş edenligi aýdylmaýar. Öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň seýslen at diýilýän atyň heykeli ýerleşdirilen monumentin taslamasyny düzmek hemde gurmak barada karary 22-nji maýda dinç güni gol çekildi. Ödem bir ýadygärlik ýylyň aýagyna çenli, gyssagly bina edilmeli. Soňra 24-nji maýda prezident Türkmenistan Abbaşa İşeurluk Geňeşiniň ýerine ýetirji direktori Erik Stewart we Niklaus kampaniýasynyň baş ýerine ýetirji direktori we direktorlar geňeşiniň agzasy John Reedy kabul etdi. Tadakanyň ýazmagyna görä, duşugyň dowamyny Türkmenistanyny ulun süýerleýän sport ulgamy Amerikan işeurlary bilen ediljek hyzmatdaşlygyň täze hökmüne bellenildi. Şol wagtda Aşgabatda odal gurulan golf meýdançasynyň bu sportu ösdürmekde oýnan roly hatda onyň saklanşy da nämelum bolmagyna galýar. Türkmenistanyň ilkinji golf meýdançasy öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň başlangyjy esasynda guruldy.
Aşgabatyň Günerti unwataryna 70 hektar meýdany eýleýän golf meýdançasynyň guruljakdygy barada Türkmen häkimetleri ilkinji gezek 2017-nji ýylyň 12-nji aprelinde habar berdiler. Türkmen mediasynyň şol döwürde beren maglumatlaryna görä ýurtda ona olay golf meýdançasynyň guruljakdygy ma'lum boldy. Emma hökümet Gurok Howary çöllük ýurtda gurulýan golf meýdançalaryny saklamak üçin zerur bolan çykdajalar bardy, hiç bir düşündiriş bermedi. Ýatlasak Niklaus Design kompaniýasynyň başlygy Jack Niklaus Türkmenistanyň golf sportuny ösdürmek bilen bagly niýetini 2015-nji ýylyň 7-nji maýynda şol wagtky prezident Berdimuhammedow bilen duguşdygyny aýdypdy. Aşgabatda urulan golf meýdançasy soňky 20 ýylda täze zerur ýa o diýen zerur bolmadyk. Başgarak yerden hem gurup boljak desgalar sebäpli ýaşap oturan jaýlary yıkılan we degerli kompensasiýa alyp bilmedik adamlaryň sanynyň köpelmegine goşant goşdy. Ýöne golf sportunyň meşhurlaşmagyna goşant goşmady. Türkmen halkynyň häzir mejbur çäreleri gatnaşsa da sportu ellegenok diýip adynyň aýdylmalygyny soran 45 ýaşly Aşgabatly aýtdy. Ýurtdaky ilkinji golf kluby 2017-nji ýylyň oktýabrynda açyldy. Ol paýtagtyň Günerti unwatarynaky ýyldyz mehmanhanasynyň golaýyny 630 hektarlyk seýilgäh sugalagyny ýanaşyk baýyrlykda ýerleşýär. 18 çukurjukly meýdançanyň açylyş dawarasyna prezident Gurbanuly Berdimuhammedow özi hem gatnaşdy. Türkmenistanlylar üçin täzelik bolan golf meýdançasynyň taslanmasynyň Abbasali belli golfçy Jack Nicklaus'un ýolaşyrynaky kompaniýa tarapyndan taýýarlanyp, onuň guruluşy işleriniň yerli türkmen kärhanasy tarapyndan amal edilenini gaýdylýar. Belki de Gurok Howary ýurtda ornaşdyrmakçy bolýan golf oýunyny esaslandyrmak üçin Berdimuhammedow türkmenleriň gadymy ýamlardan bäri golfa meňdeş çilik oýunyny oýnap gelenliklerini öňe sürdi. Türkmen mediasynyň maglumatlaryna görä, meýdançadaky dürli serişdeler daşary ýurt öňürjülerinden, şol sanyny Abbasadan, Ýaponiýadan we Britaniýadan satyn alynıp, Şotlandiýadaky ýörüýte laboratoriýada synagdan geçirilipdir. Ýöne Türkmen mediasy sportuň bu görnüşiniň ýurdun sport dawraýyna goşant goşjakdygyny anandyranyna näme üçindir golf meýdançasynyň guruluşyna döwlet büdjetinden göýberilen pul serişdeler barada maglumat bermegi zerur hasaplamady. Bellemeli ýeri adatlyň habarçylarynyň şol wagt 2017-nji ýylyň aýagyna beren maglumatlaryna görä golf klubynyň guruluşy beýlek sport desgalarynyň fonunda dünýäde energiýa serişdeleriniň bahasynyň pese gaçmagy netijesinde ýurtdaky kommunal ýeňillikleriň ýatyrylýan, aýlyklaryň en çamaýlap gijikdirilýän, döwlet edaralarynyň ýapylyp iş orunlarynyň ýygyderli kemeldilýän döwrüne gawat geldi. Şeýle de Gurok Howary çöllük ýurt hasaplanýan we öz territoriýasynyň 80%-ni Garawum çölü eýleýän Türkmenistanyň açylan golf klubynyň soňu bilen nähil dolandyryljakdy we Türkmen hökümetiniň oňa tarp edilen pullaryň öwezini dolmak planlary resmi taýdan ma'lum edilmedi. AP habar gurulugynyň 2016-njy ýylyň dekabryna beren habaryna görä, Amerikan biznesmeni Jack Nicklaus bu neşir bilen söhbetdeşlikde Hazar deňiziniň boýundaky awada syýahat zolagyny hasken golf kursunyň gurulmagynyň planlaşdyrylýanlygyny aýdypdyr. Şol wagtda da ol özüniň hakykatda Türkmen prezidentiniň näme üçin golf isleýänligini bilmeýänligini boýna alypdyr. AP bilen söhbetdeşlikde Aşgabatda ýaşaýan we golf oýnamak isleýän 2500 çemesi daşary ýurtlynyň bardygyny aýdýar. Şeýle de makalada Berdimuhammedow Türkmenistan üçin geň sport bolan golfdan odal esasan Garawum çölü bilen gurşalan Ysty Howary ýurtda 3 sany hakky desgasyny hem gurduran ýatladylar we prezidentiň bu täzelikleri ýurdun ähli sebitlerini ornaşdyrmak isleýänligi öňe sürilýär. Tanımal Amerikan biznesmeni şol wagtlar awdanyň diňe syýahat menziller, eýsem golf menzili bolmagyna hem umyt baglapdy we Türkmen prezidentiniň Amerikan işgörleri bilen bolan soňky duguşdygyny inniki guruljak golf meýdançalary barada anyk gurdat aýdylmady. Emma synçylar golf üçin çykaryljak çykdajalaryň nowatdaky zaýaçylyk boljakdygyny öňe sürýärler. Türkmenistanyň akşertler we Portugaliýa ýaly golfçylaryň köp barýan ýerlerini öwrenen ýazgy we jurnalist Hudaýberdi Haliliniň pikirçe Türkmen sebitleriniň ýaşaýjylarynyň baýlaryň sport hasaplanýan
golfdan bähwit tapjagyna inanmak gaty kyn. Bundan başga Hudaýberdi Hallynyň pikirçe yssyk howa şertlerini golf meýdançalarynyň otuny guwratman saklamak üçin köp suw we zähmet gerek bolar. Maglumat üçin aýdylsa, golf meýdançalary baradaky mesele Türkmen prezidentiniň daşawdaky suw üçinçiligi bilen baglykda degişli puwdagyň ýol başçysynda bir käýinç bermeginiň öň ýanyna gün tertibine geldi. Şu aralykda 25-nji maýda Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň hem Altkom Maliýe Senagat toporunyň direktorlar geňeşiniň başlygy Aleksandr Tislenko bilen duşanlygy habar berildi. Synçylar Ukrainanyň Altkom kompaniýasynyň guran Türkmenabad Farab köprüsiniň beýleki bir topor deskalardan tapawutlykda il ýurt derdine gowy ýaraýanlygyny aýdýarlar. Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosu'nun YouTube sahypasy Türkmenistan'dan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosuny tomoşaçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini taryh söhbet bilen dowam etdirýäris. Türkmen sähraly, ýagny Eýranly türkmenler sosial gomlarda omçol gurultaýynyň ýa-da Eýranda ýaşaýan türkmenleriň 1924-nji ýyldaky awtonomiýa tagallalarynyň ikisi kem 100 ýyllygyny belleýärler. Eýranly etnikallyk bolup ýaşaýan türkmenleriň 1925-nji ýylyň noýabr aýyna çenli dowam eden we güýç bilen basylyp ýatyrylan awtonomiýa tagallalarynyň başyny şol ýogur il içinde sylanýan Weljan Ahun, Recep Ahun, Osman Ahun, Hozaniyaz Han, Gök Sopi, Can Mehmet Han, Emin Han ýaly adamlaryň duranlygy aýdylýar. Biz bu wakalary ýakyndan öwrenen edebiýatçy alim Abdurrahman Düýeci bilen habarlaşyp, Azatlygyň dinleýijilerine türkmen sähraly türkmenleriň ýakyn taryhynyňky ak tegmilleri barada gurrun vermegini haýyş etdik. Abdurrahman hepdäniň jemine hoş geldiňiz. Sağ ol Ýawşan aga, sağ ol. Abdurrahman, Eýranda ýaşaýan etnik türkmenleriň geçen asyryň 20-nji ýyllarynyňky awtonomiýa tagallalary, hususan 1924-nji ýylda bolan omçoly gurultaý we şondan soňky wakalar barada gurrun etmek isleýärsiz bilen eşitişimize görä siz bu wakalar barada dokumental eser ýazypsyňyz. Şoň bilen birlikde sosial mediadan belli bolşuna görä türkmen sähraly türkmenleriň arasynda bu wakalar barada belli bir düşünje bar. Emma Türkmenistanyny soňky döwürde ýetişen ýaşlarda bu wakalar barada hiç bir maglumat ýok diýip synçylar aýdýarlar. Sosial mediada aýdylmagyna görä bu wakalary ýene 2 ýyldan 100 ýyl dolýar. Şunun bilen baglanykda öz pikirleriňizi paýlaşsaňyz, eýsem Eýrandaky awtonomiýa tagallalary näde başlandy? Hawa Ýawşan aga. Ben şol öz romandan başlaýyn, 2 tomlyk roman ýazdym şol hakda. Şol dokumental roman, şol ýazyp görýän 5 ýylda ýazdym, şol 5 ýylda şu mesele barda barlygy geçirip tahqiq edip bir fursat berdi men üçin. Şoňa görä muny biraz öňüreginden almaly bolýar-da. Bilişiňiz ýaly 1881-nji ýyl. Ondan sonra orslaryň ber gelişi Türkmenistany Göktepe galasyny ýykmagy, ondan sonra Günorta tarapy ýöremegi, sonra da Nasreddin Şah'la anlaşmaklary öz aralaryna Güney tarapy, Günorta tarapy Nasreddin Eýran döwleti üçin tanymagy orsan. Emma türkmenler onu hiç resmiyete almaýarlar. Türkmenler hemişe de öz ýurtlaryny türkmen tärasyna azat ýaşapdylar. Ne Eýran ýurduna, ne Eýran döwletine başyňdylar, ne de orsa. Şeýle savaşda ýeňillikden sonra da çäre ýok. Şol üçin Demirgazak tapdaky türkmenler Göktepe'den sonra, ýeňilenden sonra orslaryň orada tagda hakimiýeti başlaýar. Ýöne Günortadaky türkmenler, gürgen etrek boy türkmenler başyňmaýarlar Eýran döwletine. Aslında baş eňiljek bir güýjem ýok ol döwürde.
1907-nji ýylda St. Petersburgda İngilizler, Orslar arasynda şeýle bir antlaşma bolýar aralarynda. Iranyň gaýry taraplary, Demirgazyk tarapy Orslaryň eline düşmeli bolýar. Orslar şu taýda öz ordusyny esirlerini goýmaga hak kazanýarlar. İngilizler hem Iranyň şol gün orta tarapyna hakimiyeti. İran'ın hakimiyet diyen zat yok da İran'ın hakimiyeti zayıf şöyle pesleyen wagtda. Şonda Türkmenler Orsla bilen bay savaş geçiriyorlar. Gürgen etrek boyları sebäbi öz ýurtlaryny Ors eskerlerini yerleşmeýini islemeýärler. Abdurrahman bağışla sözüňi bölen. Siz şu meseleleri, şu wakalar öwrenňizde nähil çeşmeleri ýüzlendiňiz? Nähil çeşmeleri esaslanýaňyz? Şu söwüşler barady, beýlekler barady. İran'da Farsi yazılan çeşmeler var. Ondan Türkmenistan'da da yazılan çeşmeler var. Türkmenistan'da bir tarihi kitap var. Şol orada Orsça yazılan telekom, muhabirat, telefon arkalı şu Türkmen sehradaki o Orsların vekillerinin Moskova'ya iýerýän habarlar we kitap suratda çykypdyr. Ors ady şu Ors ady kelem gelen ok. Şonom men allym şu döwürdäki bolan zatlary wakalar bir-birden ýazylýar. Iranyň özünde de türkmenleň ýazan eserleri hem bar. Soňra Türkmenistany Sowet döwrüne Bibirabelu Liguşwanyň ýazan kitaby bar. Türkmenistany türkmen kitaplarda da bar şol. Iranda da ýazylan, Orsça da ýazylan. Ben hemmesinden peýdalandym. Bu şol döwürde hemde şol döwrü gören adamlaryň nesillerinden ağıtıdır, oğullar. Olardan da informasiya alıp şu romanı yazdım ben. Inni Abdurrahman 20-nji ýyllara çenli Türkmenler şu geçen asyryň 20-nji ýyllaryna çenli Iranyny öz erklerini, öz ygtyýarlaryny ýaşapdyrlar. Emma sondan soň olara edilýän İran hökümet tarapyndan olara edilýän gatyşlar güýçlenip Türkmenler şu awtonomiýa meselesinde bir pikire gelipdirler diýip sosial mediadaky habarlarda edilýär. Inni şu nähili bolýar? Şu gurultaýa gelsek. Şoňa ben basym geçsek 1907'de şöyle antlaşma bolan aýdypdym. 1917'de revolüsiýa bolýar ortaýatda bilýäňiz. Ondan soňra Ors eskerleri ýa-da çekilmeli bolýar. Meýdan boş kalýar, eskeri meýdan. Türkmenler eýdir şu hakimiýeti ele geçirýärler. Ýöne bir döwlet kurup durmaýarlar. Ondan soň İran döwleti görýär, bu näde adam gitdi, Orslarym gitdi, ortalykda boş kaldy. İran'ın onu tarapyny o Soweti ele geçirmege uğraşýar, çalışýar. Şonun arada käbir savaşlar geçýär. Türkmenler 1924'de Mayda Omçoly owasynda hemme taýfadatlaryň büýüklerini çağırıp beýiklerini, aksakallarını bu barış bolmaýar. O tarapdan İran ýene bir Kosowty döwletsiz gezip ýör. Özüni bir döwlet guraýlanýarlar. Ondan bir otonom şekilde oýjaklar. Birincide şöyle karara gelinýär. Sebäbi ol şol döwürde de Edil Türkmenistan Cumhuriyeti de gurulyp, o Demirgazyk tarapda Türkmen Cumhuriyetini gurmak üçin Gaýrı Atabayew da köp gaýratlar edipdi o tarapdan. Bärden hem Türkmenlimi şöyle ayağa galýar. İran döwletine şeýle sargy diýberýärler. Biz Türkmen sehrasyny özümiz dolanlarjak, ýöne süzülenne şol Türkmenistany bolşýaly, gelgidimiz bolar, öyle hyzmatçylyklar bolar diýip öyle sargy diýberýär. Ona Sovyet döwrüm kadýarlar da Iranyň diktator boldyň farslaşdyrjak, İran adyny atjak her ýere kabul etmeýär. Şondan soňra da savaşlar güýje ýapaşdýar. Ýetsin savaşlar geçýär iki tarapyň arasynda. Munyň dewamında savaşyň öden dil bir romanlyk boldy da 100 sahypa roman ýazdym. Şonda türkmenler hemişe ýeňýärler olary. Huzurly, gaýratly millet. Türkmenliň şu harby güýçleri nähili, şu ýagdaýda harby kuwaty nähili, olar nähili ýaraglanan, nähili bolupdyr bu söwüşler. Yaraklar köplen şöyle bolýar. Şol döwürde ýanky zadyň üstünden, Hazar deňiziň üstünden o Krasnowy, ýene aňyrda Astrahan o taýlardan hemişe yarak getirilýär gadymdan türkmenleriň arasynda. Bir de türkmenleri aşağıdan bildirmeyeni goldaýarlar hem bolýar Türkmenistan tarapyna. Hatta Gaýrı Atabayewiň özü goldamaly diýip Orslary da ýüzlenýär, şeýle teklifde bulunýar. Bular bizim türkmenleriň zatlar diýip. Ýöne olar bir ýokda İranyň zadyna goşuljak. Ýa olar biziň ýurtymyzda diýip türkmenleri birleşmek üçin, şeýle goramak üçin hiç bir kömek etmeýärler. Ýoksa şol urda arasynda hem Türkmenistandan yaraklar gelýär, ýöne olar gelýän yarak güýçli yaraklar däl. Şol gadym Sadat şeňler öňden savaşçy millet açyk sürýärler, özlerim korkmal, yürekli, ondan savaşlarda ýeňýärler. Öň soňunda ol İranla Rıza Şah, şol Ahmet Şah ýerine Rıza Şahna gelen döwürne düşýär şol.
Rıza Şah da o wagtda zat şol premier ministeri. Olam özüň padşalyga taýýarlanýar. Olam hemme kowmiýetler basyp ýatyryp bir İranyň içine almaly. Hemmesini oňorýa türkmenleri oňorana. Onu soň türkmenler hökmen almaly, ýogsa muňda awry zady sowara çekiljek. Şol ugurda iň soňunda bular Almaniýa, Germaniýadan zat getirýärler. Savaş uçaklaryny getirýärler. Şeydip uçarlarla yokordan türkmenleri urup ovalarına bomba atıp zadıp şunyali yeňýärler. Ýogsa ýerde bolsa sady yarakly aty bilen türkmenler olar hiç ýol bermeýär. Oňa özüne gürünkän nan jok. Doğru. Türkmenlerin yetkileri var arada maglumat barmy sizde? Şol uruşlarda türkmenler näçe adam ýetiripdirler? Bir savaşta edil san berip bolmaz ýöne ulu savaşta hem merden goşulyp dular, adam ölüp du, garalşyp öldürüp dular, ölüp dular. Ýöne Göktepe savaşy alyp birden türkmenler dary diýe galyp zat bolmaýar da birden öldürülmeýär. Türkmenlerin ölüm gujur gaýratly o karşı tarapdan kän adam ýok türkmenler. Şonu ýaly Indi şu öňe düşen adamlar Osman Ahuň we beýlekler şol adamlaryň intellektual derejeleri, maksatlary umman öňden görjüligi barada näme aýdyp bolar? Olar soňundan nähili ikbal bilen ýüzüňiz bolurlar. Hawa türkmenler şonda omçolu o da hawasynda may 1924-de oturýarlar. Ondan hem näme türkmen bir-birini tanaýar da her bir taýpaň başlygy, ýaşylygy belli şolar çağırýarlar. Ondan öňe gelen bir atlar var. Belli atlar. Gök sofy var mesal üçin atawaýlardan. Ondan yine de Osman Ahunyň özü var. Sefer Vaydardan, Göklenden yine de Kısremen var, Ali Arhan var, Allah Yarhanam diýilýär. Nefes Serdar var, enne geldi Az Serdar var, kän serdarlar şu türkmenler birleştirip şol öňünde durýarlar. Ondan savaşam bir ýyldan soňra ýöne ýa-da bilen ýeňilýärler, käleri kaçmaly bolýar, bir tohur örüp kalýar, şonu ýaly bolup gelýär. O nokta o zada barjak bolsak edilşem 1925-nji ýylyň oktýabrynda şol bombaly uçarda berilen savaşlar şonna başlaýar. Ýok, ondan öňe elbetde savaşlar bar. Hemişe türkmenler olary gaýratly şol kille jogabyny berýärler, ýeňýärler. Ýöne şol uçar alyp da ulu suratda Türkmen Tehran 3 ýerinden ýerýärler da. Bir hem gün orta tarapdan, hem gün doğur tarapdan, hem gün matar ulu orada öyle ýerýärler näçe. Şol 1925-nji oktýabrda ýüze çykýar, şonuň soňunda da türkmenler durup bilmeýärler öňlerinde. O silahlardan atylan teknolojiýanyň öňünde. Doğru. Indi Abdurrahman sizin romanyňyzda ýa-da dokumental maglumatlar esasynda çap eden kitabyňyza gaýdyp gelsek, siz bu kitaby sanly görnüşde çapa taýýarlandygyňyzy aýtdyňyz. Indi bir haýsel ýypyda ýazylan bir türkmen sanlylar üçin el ýeterli bolup biljekmi? Bu kitaby nerden tapmaly adamlar eger okujak bolsalar, gydyklansalar? Ya şuna bizim şöyle bir kıyınçılığımız var da köpten şol Türkmense yaramızda da Türkmenli yaşlan öğrem okap bilen ok. Yani gürleşip bilýärler da okumak başka uğruna. Şol için ben onu 2 dille yazdım. 2 dille. Hem Farsça yazdım. Bir de edebi dille de Farsçadan hem ise yazıp gelişimizi öğrenişiptir, kitaplar çıkıptır. Hem de onun yanından şu Türkmense taýýarlar. Häzir şu Türkmenseň soňuna geldiğini okuýan Farsça şekilde men daat etdim häzir. Dijital hem Türkmenler okusun şonu hem İranlılar okusun dedim iki taraftan. Doğru. İnşallah on Türkmençeden soňa gelenine onun Türkmen saytlarda da goýar. Şonu ýaly der sony. Sizin bunu audio kitap görnüşünde taýýarlamak niýetiniz barmy? Sebäbi soňky döwürde şu audio kitaplaryň kas köp dinlenýänini gaýdylýar. Hawa elbette bolur. Hatta bu özü bir näme diýin, bir serial, film bolup biljek roman. Oýmur filme de tema boljak türkmenler köp hem aýtdyşynyk men film daat etmeli, kino ýermeli. Ýöne inşallah tükenenden soňra bir sagaman türkmençesi düzelenden soňra hasam goýarlar, goýarlardan näme ýol bolsa halky ýetirip bilmek üçin täze teknoloji bilen elimizden geleni aýamar inşallah. Abdurrahman diýeji, söhbetdeşlige gatnaşyp beren maglumatlaryňyzy beren gurulmagyňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun ýawşan aga, sizi Türkmen Tehran şeýle ýatlap duranyň üçin köp minnetdar. Sebäbi
Aýratynam şu soňraky ýaşlar türkmen sehrada näme bolup geçenden habarlaram ýok. Türkmen taryhynam bilen oklar. Türkmen sehrada 2 ýyllyk bir otonom döwlet guralandan habarlary ýok. Türkmenlere gaçyk giden türkmenlerim kadiýalar häzirem. Şol üçin siz ýaly şeýle şu habarlary biz sorap durýarys, biz begendirýär, köp sag bolun, taňry ýalkagyn. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşan Urban alyp bardym. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.